Balkanyň Türkmenbaşy şäherindäki täze açylan köpügürli hastahanada dowam eden korrupsiýa barada Azatlyk radiosynyň habarlaryndan soň ol ýere Aşgabatda ýürüýti derňew topory iberildi. Bir näçe jogapkär adamyň sultanda bir ay mundan ozal açylan hastahananyň baş lukmanynyň tutsak edilendigi barada habar ýaýrady. Türkmenbaşy şäherindäki köpügürli hastahana 15 aprelde prezident Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda dawarly ýagdaýda açylypdy. 2 hepdeden soň Azatlyk saglyk işgärleriniň we täze hastahananyň baş lukmanynyň ýysa ýerleşmek itileýän medisina işgärlerinden ýüzlerçe müň manat para alýandyklary barada habar berdi. Balkan vilayatyndaky köpügürli hastahanada uly gowrumly barlyk işiniň başlanandygyny 14-nji maýda biziň habarçymyz aýdypdy. Şäher häkimligindäki öz çeşmesine talgylanýan habarçymyzyň aýtmagyna görä, Aşgabatda ýürüýti derňew toporynyň gelmegine paraxorluk barada Azatlyk radiosynyň beren maglumaty sebäp bolupdyr. Türkmenbaşy şäher häkimliginde doktorlary we şepagat uyalaryny işe almakda para alynýanlygy hakda daşar ýurt medeniýetinde ýaýran habarlara prezident administrasiýasynyň gaharlydygy barada gürrüň bolupdyr. Hastahanany açmak üçin Serdar Berdimuhammedowyň hut özüniň gelendigine we munyň bolsa prezident hökmünde onuň ilkinji gatnaşan çäresi digine ünsi çekerler. Sebäbi ola bek saýlanyp seçilip alynýar. Dalaşgärler adatçy bolşaly Milli Howpsuzlyk ministrligi tarapyndan tasdiklanýar. Tahir Anna Taganow ol ýere fevral aýynda baş wraç hökmünde tasdiklandy. Ondan öň şäher hastahanasynyň baş wraçydy. 2015-nji ýylda ol hormatly Lukman, 2020-nji ýylda bolsa Halk Lukmany adyny aldy. Diýip habarçymyz Çeşmeýäniň sözüne talgylanýar. Çeşme derňew toporynyň baş prokuraturanyň we ýokary gözüçilik palatasynyň işgärlerinden ibaretdigini hem sözüne goşýar. Ýatlatsa köpügürli hastahana suýluň 15-nji aprelinde prezident Serdar Berdimuhammedowyň hem gatnaşmagynda dawarly ýagdaýda açylypdy. Sondan bary ýogy 2 hepdeden soň biziň habarçymyz täze lukmançylyk idarasynyň işgärleri bilen söhbetdeş bolanynda hastahana ýysa ýerleşmek üçin idaranyň ýolbaşçylarynyň uly möçberde para alandyklarynda nägilelik bildirdi. Murat Garyýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetini tamamlanan 20 töweregi ýaş wraçyň her biri hastahana işe girmek üçin 200 000 manat para berdi. Olaryň ehlisi vilayatymyzyň dürli etraplaryndan gelen ýaş lukmanlardyr. Şeride lukmançylyk mekteplerini tamamlanan ýaş şepagat uyalarynyň 34-üsi bu hastahana işe girmek üçin 100 000 manat para berdi. Diýip Saglyk budagyňdaky Çeşme 29 aprelde Azatlyga mälim etdi. Onun sözlerine görä hastahananyň administrativ bölümine işe ýerleşmek isleýänlerden 40 000 manat para talap edilipdir. Şeýle uly möçberdäki para hatda dünýäniň iň korrumpirlenen ýurtlarynyň biri hasaplanýan Türkmenistan üçin hem geňdigini, sewit derejesinde lukmançylyk idarasynda işe ýerleşmekdäki öň görülip eşidilmedik zatdygyny bellemelidir. Azatlyň redaksiýasy derňew çäreler barada gosmaçy maglumat ýygnaýarka täze açylan köpügürli hastahananyň baş lukmany Tahir Anna Taganowyň tutsak edilendigi hakda habarlar peýda boldy. Bu barada 19-njy maýda Garaşsyz Nesir Türkmen News habar berdi. Ol bar zat üçin para alýardy. Bejergi üçinem hirurgiýa çäresinde de işe ýerleşmek, ählisine para bermeli. Pulsuz hatda keselhanada salmazlar. Sen ölýänim bolsaň, pul bermeseň hiç bir medisina hyzmaty edilmeýär diýip Türkmen News öz çeşmelerinden biriniň sözüne getirýär. Nesir Anna Taganowyň tutsak edilmeginiň bir näçe çeşme tarapyndan tasdiklanandygyny aýdynlaşdyrýar. Azatlyk radiosyny bu aýdylanlar barada gürrüň edilýän hastahana bilen habarlaşyp kommentari almak tynançyklary başa barmady. Emma şäherdäki beýleki bir lukmançylyk merkezinden bolan Çeşme 21-nji maýda geçirilen telefon söhbetdeşliginde bu maglumatlary tasdiklady. Anna Taganow we hastahananyň beýleki bir näçe jogapkär işgärleri şäher saglyk bölüminiň işgäri tutsak edildi we eýem Aşgabat şäherine ekidildi. Diýip Çeşme aýtdy. Türkmenistanyň ähli pudugynda korrupsiýanyň giň ýaýrandygyny, tam tüpürüji ýa-da ýokary wezipeli ýere almak üçin raýatlaryň para bermeli bolýandyklaryny Azatlyň habarçylary hem de Garaşsyz Nesirler köp ýyl bäri habar berýärler. Transparency International guramasynyň 2021-nji ýyldaky korrupsiýa garaşy indeksinde Türkmenistan 180 ýurtyň arasynda 169-njy orny eýeledi. Türkmenistanyň iýunyň başlaryna buğda ýorogyny resmi taýdan badylygy berilýär. Azatlyk radiosynyň Mary vilayatyna habarçysy Sewitin käbir buğda meýdanlaryna garlaryny girişlendigini habar berýär. Yerli gallaçylar hasylyň hini taýýar däldigini,
buğdoyun heniz dolu bişmänligini aýdýarlar. Mara welaýatynyň Murgap etrabynyň käbir daýhan birleşikleriniň buğdoy ýorugy başlany diýip Adatyk radiosynyň habarçysy Sevitden habar berýär. Ýöne yerli käreneçler buğdoyun heniz dolu bişip ýetişmänligini aýdýarlar. Galbertede gallaçylar buğdoy ammarlaryna hasylyň agrymynyň azaldyryp ýadylmagyndan şikayet edýärler. Buğdoy ýorugyna girişildi. Ýöne heniz buğdoy çiğ bolan soň ammarlara tapşyrylýan buğdoydan köp tonna ýa-da köp kilogram aýyrýarlar diýip bir Murgaply gallaç Adatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol sebäpden daýhanlar ekin meýdanlaryna möhletünden öň kombayn salmakdan ýüze urýarlar. Men owa başlygyna ýüzlenip kärene ýerme entek kombayn saljak däl diýdim. Sebäbi geçen ýylym 6 tonna barabar bolan buğdoy hasylymy 2 tonna diýip ýazdylar. Buğdoy gurasyny onsoň ordurjak diýdim. Başlyk maňa buğdoy gurandan soň guşduryp gutarýar diýdi. Onsoň men zat çözemok häkimlik çözýär diýip sözüniň üstüne ýetirdi diýip marly käreneçi gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şeýle tejribe geçen ýyllarda hem gaýtalanypdyr. Geçen ýyl meniň buğdoy meýdanymdan 6 tonna buğdoy hasyl alyndy. Ýöne buğdoy ammaryny eltip agrymny çekdirenmizde tereziçi Kemal diýip aýtdy. Buğdoy orýan kombayn ýygnalan hasylyň agrymyny görkezýär. Kombaynçy meniň buğdoy hasylymyň agrymynyň 6 tonna bolanyny aýtdy. Ýöne tereziçi 4,5 tonna diýdi. Soňra hasylyň hapasy we çiğ bolanlygy üçin hasylyň umum agrymyny 2 tonna diýip ýazdylar. 6 tonna çykan buğdoy hasylymy 2 tonna diýip ýazdylar diýip yerli daýhan geçen ýylyň hasyl mewsümini başdan geçirenlerini gurrun berdi. Arz etmäge yer galmady diýip daýhan öz umytsuzlygyny Adatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Nowatdaky buğdoy ýorugy hökümet mejlislerine hem maslahat edilýär. 13-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 2022-nji ýylda gally rogyny guramoçuluklu geçirmek boyunca döwlet toparyny döretdi. Resminama laýyklykda ösdürilip ýetişdirilen buğdoy hasylyny çalt we ýetkisiz ýygnamak, ambarlara we elevatorlara bökdönüşi daşamak hemde däne öndürjüler bilen hasaplaşyklaryň wagtyna ýokary derejede gurulmagyny üpçün etmek üçin Türkmenistanyň 2022-nji ýylda gally rogyny guramoçuluklu geçirmek boyunca döwlet topary döredildi we onuň düzümi tasdiklanyldy diýip Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Maglumata görä Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyna Ulag we Kommunikasiýalar agentligi ýygnalan buğdoy hasylynyň meýdanlardan kabul ediş nokatlaryny şeýle hem ammarlara we elevatorlara wagtyna hemde ýetkisiz daşalmagyny, ulag terişçileriniň bökdönüşsiz we ýokary netijeli iş edilmegini üpçün etmäge borç edildi. Galbertede resminama laýyklykda oba hojalyk ministrligi buğdoy daşamak üçin hususy awtolog eýeleri bilen hem şertnama baglaşyp bilýär. 10-njy maýda geçirilen hökümet maslahatyna welaýat häkimleri buğdoy meýdanlaryny heniz tümmül subunyň tutulýanyny habar berdiler. Bu aralykda Nowatdaky galla mewsimi Russiýanyň goňşy Ukraina esasy zamana aşyrýan çöldürüşiniň arasyna dünýäde galla üçinçiliginiň ýagdaýy bilen bagly aladalaryň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Russiýa we Ukraina iri galla öndürjüleri bolup durýar. Türkmenistan, Russiýa we Gazagystan ýaly döwletlerden galla önümlerini satyn alýar. Bu aralykda Sevitde iň iri galla öndürjüleriniň biri bolan Gazagystanyň buğdoy eksportlaryny çäklendirdi. Russiýanyň Ukraina garşy esasy çöldürüşe girişmeginiň ideýany dünýäde azyk howpsuzlygynyň ýagdaýy bilen bagly dören aladalaryň arasyna dünýäniň dürli ýurtlary azyk önümleriniň eksportlaryny çäklendirdi. Russiýa, Ukraina we Gazagystan buğdoy bilen bir hatarda beýleki käbir azyk önümleriniň eksportyny çäklendiren bolsa, Iran kartoşka, soğan, pomidor we badamjan ýaly käbir gök bakça önümleriniň eksportyny näwelli möhlet etýänini gadagan etdi. Türkiýe käbir galla önümleriniň Galbertede et önümleriniň eksportyny 31-nji dekabrga çenli gadagan etdi. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 20-nji maýda Gazagystanyň premier ministriniň birinji orunbasary Roman Sklyary kabul edip beýleki meseleler bilen bir hatarda Türkmenistanyň çägine galla saklamak üçin niýetlenen terminalyň gurulşyny maslahat etdi. Tadahanyň habaryna görä Gazagystan tarapy bu taslama gyzyklanma bildirýär. Türkmenistan Nowatdaky galla rogyna 1.400.000 tonna buğdoy hasylyny ýygnap almagy gödüňine tutýar. Gallaçy kärenişler Türkmenistanyň kronik häsiýeti ýa bolan suw dökünü we tehnika ýetmezçiligi barada ýyllar boýy şikayet edip gelýär. Adatyk radiosynyň habarçylary daýhanlaryň aradalaryna häkimet wekilleriniň ardyňy nire ýetirseň şoňa ýetir diýip jogap berýänliklerini habar berýärler. Galbertede çopanlar hasyl ýygnalan buğdoy meýdanlaryna mal otlatmagyň gadagan edilýänini habar berýärler. Geçen din sunları Maraýlyň güýçli semal tebitdäki gullap oturan baglara bakça önümlerine yaramaz täsir etirdi, daýhanlary hem uly ziýana goýdy.
21-nji maýda Maryda irden başlanan şemal ýary ijaçenli dowam etdi. Bu ýyl baglarymyzy sowurdurman saklap bilenmede begeni oturduk gelin, bu ýyl baglaryň güllerini, ýaňy üsüp başlan käwür meýweleri ýere dökdi. Deyip Marynyň garagum etrawynyň daýhanlarynyň biri 23-nji maýda ýerli habarçymyza gurrun berdi. Hopsuzluk aladalar tebäpli sagtyetini aýan etmezligi soran 60 ýaşlaryndaky daýhan bu tebäpli tutuş ýyly gözüňinde tutan eklenç mümkinçilikleriniň hem ýeli sowurlandygyny aýtdy. Soňky bir näçe ýyl bäri howanyň eýdigiderli üýtgäp durmagy sebäpli bag wagtçy önümlerimizden kadar hasyl alyp bilmeýär. Bir tarapdan şemal ýagyn gelip baglaryň güllerini ýere dökse, beýleki tarapdan ýazyň ortasynda howa birden üýtgäp baglary sowurýar. Bu ýyl hem çeken adamyda görä hasyl alyp bilmejegimiz aýdyn boldy. Deyip 40 ilçemeti daýhançylyk bilen mesullanýandygyny aýdan söhbetdeşimiz nyktady. Onsuz hem ýurtdaky ýytykdy krizisiň arasynda gurpdan düşendigini aýdan daýhan bu ýylky hasyly bazarda satmagy, ondan kys üçin banka ýapmagy gözüňde tutandygyny, ýöne gelen ýel tebäpli barjy umytlarynyň puja çykandygyny hem sözüne guşdy. Ol daýhanlaryň özlerini bagly bolmaýan şertler tebäpli uly ýana galmagy netijesinde ýerli häkimetlerden hiç ýyly himayatyň we goldawyň berilmeýändigini hem aýtdy. Söhbetdeşimiz özü ýaly başga da ýana galan onur çymarly daýhanyň aladylaryny resmi media teristlerinde beýan edip bilmeýändiklerini, ýerli häkimetleriň hem olaryň şikaýetlerine gulak gabartmaýandygyny sözüne guşdy. Galy bersede ýeliň ýany tebite aýlanyp gören habarçymyz harasatyň turan güni Marynyň ensimi sol sandy garagum etrawynda hem uzaklygyň elektrik togunyň bolmandygyny anyklady. Türkmen häkimetleri soňky 2 ýyla golay wagtyň dowamında ýurduň durly künjeginde turýan güýçli tozanyny ýeller, wagtyl joşan sil suwlary barada ýylaty öňünden açaçan habarly etmeýsi ýaly. Bu geze kem ýaşaýjylary ýetip gelýän güýçli ýel barada duýdurmady. Marynyň millik ýerlerine zeper etiren ýelden bir gün öň, ýagny 20-nji maýda Gislik Watan habarlar gepleşiginde berilen howa maglumatynyň dowamında da Maryda üýtgäp durýan bulutly howanyň boljakdygy aýdylyp, munyň netijesinde adamlara sol tanda tebitiň bag wagtçy önümlerini ýetip biljek mümkin diýen, munyň bilen baglylykda görülmeli öňüne alys särler barada hiç zat aýdylmady. Mary welaýatyny üýtgäp durýan bulut howa bolup, Demirag kummatardan teleskont 9-14 metr kaýarlaryny 22 metrçe ýetýän şemal uçar. Howa gijesine 17-22 gradus, gündüzüne 28-33 gradus maýl bolar. Mundan howa maglumatlaryny çap edýän Meti jurnal nisiri Türkmenistanyň gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň çaklamalarynyň takyklagyna ýyzly yaramaz baha beripdi. Türkmen häkimetleri we media teristleri ýurtda turýan güýçli şemal, tupan ýa-da fil tuwlarynyň joşmagy ýaly tebii hadiseler barada ne öňünden, ne de ýanyndan açaçan beýanat bilen çykyş edýärler. Şeýle de ýurtda tebii hadiselerin netijeleri, ýylaty ýitirýän täsirleri barada hem hiç ýyly mesele gozgalmaýar.